Zenanlaryň çeper ellerinden, ýürek joşgunyndan dörän milli el işleri, türkmen halylary, gülli keçeleri, ajaýyp keşdelenen lybaslar we milli donlary şöhratly taryhymyzda öçmejek yz galdyryp, biziň şu günlerimize çenli sarpalanyp gelendir. Çünki milli lybaslarymyz halkymyzyň baý taryhy tejribesini özünde jemleýär. Asyrlaryň kämillik synagyndan geçen ata-babalarymyzyň gündelik durmuşda höwes bilen geýýän milli donlary, çäkmenleri, köýnekleri, Gyrmyzy donlary ýaly milli el işlerini türkmen gelin-gyzlary uly ussatlyk bilen ýerine ýetirip gelýärler. Häzirki wagtda halkymyzyň dürdäneli dünýäsinde görnükli orun eýleýän milli lybaslarynyň içinde erkek adamlaryň geýýän milli donlaryny biçip hem-de dikip, sünnäläp taýýarlamakda Mary welaýat we Wekilbazar etrap zenanlar bölümleriniň zähmetsöýer, bagtyýar zenanlary yhlasly zähmet çekip mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Çeper elli zenanlar erkek adamlaryň geýýän milli donlarynyň, köýnekleriniň, bagşy-sazandalaryň toý-baýramlarda geýýän Gyrmyzy donlarynyň dürli görnüşlerini taýýarlamakda edilýän işleri, şeýle-de çaga kürtekçelerini döwrebap öwüşginde taýýarlap, keşde çekmek, gaýma gaýamak, alyja örmek ýaly el işlerini ussatlyk bilen ýerine ýetirip, ösüp gelýän ýaş nesillere öwretmekde ene-mamalarymyzdan galan ýol-ýörelgeleri dikeltmekde asylly işleri durmuşa geçirýärler. Häzirki wagtda öz işine yhlasly bagtyýar zenanlar Ýurdumyzda belleniljek toý-baýramlara milli donlaryň dürli görnüşlerini, el işleriniň täze nusgalaryny taýýarlamaklygy maksat edinýärler. Eli hünärli zenanlarymyz halkymyzyň milli gymmatlyklaryny, baý medeni mirasyny, däp-dessurlaryny dünýä ýüzünde dabaralandyrmakda we geljekki nesillere miras galdyrmakda nusgalyk işleri durmuşa ornaşdyrýan Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.